Ömrümde birinji sapar ýumruk gören adam bilen sataşmaýyn. Näme diýýär düşünýän sataşyp bir zat edýär ýok, yrmady. Elimden ogşaýardy. Hany ogşaýyn elimden. Elimden ogşaýyn diýen. Elimden ogşap ber. Elimden ogşap ber. Eý, ýumruk gördüm, tüweleme. Döwran çoguny bolýar. Ýöne ýumruk gören adam. Öýlenýän ýumrugy. TikTok'ta oturan mı? Yok TikTok'a giren mi? Ne biliyorsun? Altına kursun mu? Şey dedi, like koyan mı? Eee tüweleme, keýdi diýýär şeý TikTok'ta oturan men çagalar oturmajak bolsam diýip. Aý, siz bir, şu daýzalar aýtdy, siz de daýza däl o, ýok. Men de daýza diýip oturan. Siz daýza däl o, gelin bolsun ol ýa. Tüweleme. Indi bana barýak, bana. Birinji gezek konkursy bir bilmedige 100 dollar biz beremzok, 100 dollar bizim özümizden galýar, bizim niýetimizem şo bermezlik. Men bar size täze aýdyp berjekdim oglanlar. Bir neme geldi, bir toý edýäniň ejesi bilen kakasy geldi bize. Batyr ikimiziň ýanymyza. Ýa ýakynda toýlar kene çagajyklarynyň. Karoçe, bular näme diýdi diýsene bize iň begendiren ýeri. Siziň maşgalaňyzy yrym edýäs diýdi. Şu çagajyklarymy siz salsaňyz diýdi, şu siziň maşgalaňyzy görüp, çagajyklaryňyzy görüp diýdi. Şular ýaly bagtly maşgala bolmaklaryny isläp diýdi, şony göz öňünde tutup sizi tutýas diýdi. Şo sözi eşitmegem bagt. Allah jana şükür. Şeý diýdiler we hä bir bir erbet begendim Hudaý ba. Ana diýjek bolýanym bar şular ýaly ýaşlara toý tutýan ýaşlara göreldeligimiz üçin begenýän. Allajan toý tutduňyzmy baran ýeriňiz bilen bolup önüp ösüp çagalak gitmegiňizi arzuw edýän. Bizem näme gözden dilden gorasyn. Hawa bollugyndan size diňe gowy ýoly görkez. Toý haçan indi olaň? Nesip bolsa ertir toýlary. Eýýäm ertir. Hawa, haçanky bolan zat bu. Ýöne şu mat bir ýüregim joşup bara, neme edäýdim. Şu täze gelnaljyny şu ertire ýetişdirsek. Hawa, ertirki toýdan. Hawa, nesip bolsa wideolar paýlaşarys. Garaz şular ýaly adamyň sözde göwün. Allajan şolar ýaly birek-birege bir gowy sözler aýtmagyň özem bir bir bendäni begendirýär. Hawa, bagtly bolsun. Hawa, elmydama her ojakda toý bolsun. Toý tutýan ýaşlaram ene-atalaryny begendirsinler, bagtly bolsunlar. Bizem siz ýaşlara görelde bolýanymyz üçin diýseň begenýän. Russiýa Federasiýasyndan Ýakubowiç Bol Çudes gatnaşýar! 550 oçko bukwa. Восемь, откройте восемь! Нет, не может быть! А-а-а! Başga baraba. Здравствуйте. Я очень рад вас видеть, Любовь Николаевна. Как пожелаете? Анна Султановна, Анна Султановна, что вы привезли нам? Поздравления привезла. Я желаю от всей души в семье благополучия, здоровья, радости, чтоб дом всегда наполнялся детским смехом, удачи, везения, и чтобы в этом мире всегда царила благ... такая атмосфера, чтобы все вот так вот дружно могли танцевать, петь, веселиться. Спасибо! 850 очков. Мирдан! Мирдан, откройте! Правильно, вот победитель нашего сезона, и вот это ваша подарка. Сектор плюс. Якубович, Якубович. Halypa, birinjiden salam aleýkum. Görenime şat. Ýa, şol adam üýtgeşik adam zadam bar. 75 ýaşynda bir çapak çalaýyn. Ýöne akkordeony ýerde goýubam çalaýmak üçin gaty ullakan saglyk gerekde. Bul adam 14 kileliň akkordeony 4 sagatlap egninden düşürmän üstüne-de tans edip size hyzmat edip bilýän adam. Bu diýmek Hakyky öz kärine berlip, halkyň hyzmatynda ýaşap bilýän adam diýmek. 75 ýaş adamlar, ýaş diýmek bu tsifr diýmek diýip subut edýär şu adam. Ine, 75 ýaş oýunçy et görkezýär, berip biler. Sag bol ýagşy. Seňem ömrüň uzak bolsun agam. Seni öwýän ýok ýagny. Janyň sag bolsun seňem. Diňe gürläp il öwüp geçseň, seňem janyň sag bolsun. Şular ýaly adamlaň ýüzüne ýylgyryş döredýäniň üçin senden Allah razy bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ýagşy production oglanlarymyza köp sag bolsun. Bizi owadan edip alýanlygy üçin. Hawa, indi ýörite toýumyza Mahym bagşy gatnaşýar. Sagat däl men gelnaljydan sagat üçüň ýaryna çykamda şonda salonda otyrdy-da. Bäş sagatlap, Haýsy salonda? bäş-alty sagatlap indi Haýsy? öz ýörite öz salony bar. Ýa senem şoňa barýaňmy? Ha? Senem şoňa barýaňmy? Men geçip barýardym-da, ondan O aýnadan salonyň seretdim. içindäki wakany nädip bilýäň sen geç? Aýnadan seretdim bir şöhle düşýär, aýdyr öýtdüm, seretdim Mahym. Bäş ýarym sagatlap taýlandy, ýörite şu lybasam şu toý üçin dikindi. Hawa, häzirem hemme myhmanlary tagta çaýraýar. Mahym, Mahym. Ýöne bärde iPad-dan goýarsaň-a bu sowukda iPad-yň işlemez ki. Žiwoý. Saz gidýär bu taýdan diňe. Hä-hä. Hawa, bu gyz ýöne žiwoýam aýdýar. Hä. Mesele däl. Hawa. Mahym bagşy diýip ady bar-a. Maňa näme, maňa näme. Karkara bagşydan soň Mahym bagşy diýip çykan özi-dä. Ýöne. Bukwa. Восемь, откройте восемь! Прощайте, барабан! Здравствуйте!